aýlanyp çykdym-da. Amangül! Haw! Bärde-maý sen? Owlak gaçyp gaýtdyr-a geçisinden. Eý, owlak bilen näme işiň bar, geçi bilen näme işiň bar? O nähili näme işim, ahyr mallara biri seretmeli bol-a, Aşyr. Muňa seret. Muňa owlagam gerek, muňa geçem gerek, malam gerek muňa. Ow, myhman gelýär, hany myhmanlar geldi eýýäm. Tok ekine girmesin, tok Mine, Kow. towugam gerek muňa, towugam gerek, geçem gerek, guzam gerek, owlagam gerek. Aşyr, huruş ýog-a öýde şu wagt, huruş ýog-a, o nämäň myhmany? Eý, o nähili amanyň huruş ýok? O agyly maldan dola, seret-o goýunlara, seret. O maldan doly diýip nä myhman gelýär diýip her gezek bir mal öldürtmek bolmaz-a Aşyr. O myhmanyň öňünde nädip durmaly onda? Bolmasa neme, bir towuklaň birini öldür-dä, horazyň birini. Towuklaň birini öldür diýip towuk ýumurtga berýär, o nähili towuk öldürmeli ony? Äý, muňa seret, muňa indi ýumurtga-da gerek-ow. Towugam gerek, horazam gerek. Bolmasa bir agaran bir çal zat bir düýäň bir çal bir hödür bir hödür-kerem etmeli bor-a muny myhmana. Hödür-kerem etmeli, düýe günde bäş gezek sagyp sagylanok-a ol, Aşyr. Ine, gördüň, gördüň dämi? Meň dostum it almaz. Hawa. Öýlenjek diýýär. Öýlensin. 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 Hawa, elpe-şelpeliň baryny görsün-dä şo. Öýlenensoň nähili bolýanyny bilsin şol. Bilsin, bilsin. Hawa, bilsin, bilsin. Bilsin. Ýör, myhmany garşy alaly. Ýör. Bolmanda myh Myhmany garşylaly ahyryn bir baryla öňünden çykala. Ahyr. Ependi aga gelýä Ependi aga ýör. Çaltrak bol. Bar onda myhman gelmänkä mallary agyla ýataga salla. Boldy boldy häzir agyl Bolýamy? ýataga salýan men.